عني. Bir adam niyeti harap bol günah idinni uğranna awwal yüreği garanqırıya. Şomuğa subhanallah diye yalandan ayt diyada. Öz bilyada, lezzet alanaqda yalandanna. Elhamdülillah diye yalandanna. Näme? Qursağının nuri sönüpdi şomuğa. Egerini fe in taqawwa hadihi zulmet tazharu fil ayn. Tazharu fil ayn. Tazharu fil ayn. Şonu bir estağfurullah diymese, bir dehret qılmasa, bir arastalamasa özünü, ol qursağının qaranqılığı şot günahkarın gözüne çıkýar dipdir. Gözü nursuz bolýar dipdir. Yüzü därha, gözünün içi. Qursağının qaranqılığı damarlarının üstünden gözüne çıkýar dipdir. Ýöre gözü nursuz bolýar dipdir. Thumma taqawwa ta'lul wajha. Yine şoň idinni gediberse, inni gözünden soň inni yüzüne çıkýar dipdir. Yüzünde nur halawat ýokdur dipdir. Yarahu kullu ahad. Toyda ýasta märekede üýşmelikde hemme şonu görýär. Hiç kim ýana agzan aktym, hiç kime aýdan aktym, ýüregini bilýärdi. Ýüre nursuz adam aýtmy diýärdi. Hüýürsüz adam ýüdüge ýeter diýen akka, nursuz adam diýär. Ýüregi şey diýärdi. Evvel insan günahın idinni yürüğü garanqırıydı. İman cayda onun gözünün içine çıkıyordu. Eğer şunu kesmese inni yüzüne çıkıyor. Ta'lul vece yüzüne çıkıyor. Bir adamın yüzü nur seçiyordu, onun yüzü qaranqılık seçiyor. Onun göründü darık yandı. Göründü yığınan yandı. Bir kellamın içerisine diyandı. Bir kellamın menen yaşat birin dostlarına diýende. Allah kuwat bersin şolary diýdirýärdi. Ve tasiru sawadan fil wajh hatta yarahu kullu ahad. Fe iza mata ظهرت الظلمة في البرزخ وامتلأت القبر ظلمة. وامتلأ القبر ظلمة. Eger yine şonu äpbermen, şodur şunu ölüp gidasa, inni o yüzüne çıktı da qaranqılığı dünýede. Inni qabra girenni qaranqılığı qabrına çykýardy. Qabra barsa, qabra barmasa da şu berzakta yerde bolýanmasa ruhunyň daşyny qaranqylyk alýardy. Gaýtay deň jemaat dinleň. İnsan günahny idinne geçse, ýalňyşda däl. O ýalňyş geçen hefte geçendir. Allah afunyň eteginden. Päli harap bolup, niyeti bidirek bolup, bernamasyny ütgüsse, ay bizde göreýli dünýäni pikrini ütgüsse, ýüregi qaranqylyk bogrýar. Ohum aran eşdiye, mescid görüye, vağz eşdiye, Allah eşdiye, yok ben bitmeyin diye, estağfurullah diye, niyetin doğruluya önkönkü olýardy. Emme şunu uzaklaştırsa, qaranqılığı gözüne çıkýar, gözünün içine. Özünün aynadan gözdese, gözünü gözdese, gözü ütgän ýanak bolup barýandyr. Hükmen özü bilýärdi şu aynadan özünü gözdese. Hükmen bilýärdi özünü. Nuri iman bağ olsa aynadan gözdese biler özünü. Päli harap kabir gözlek göräsin. Ohum yeni uzaklaştırsa, inni onun yüzüne çıkýar. Yeni de özünü gözdese bilýärdi. Qaranqyry bilmenşik bolup gelýärdi ondan meýlek. Yok, özü bilmenşik bolana, pagir döwrüň näkli de bilmenşik bolýardy. Yüzüne çıkıyor. Şu içine niyeti bidireklik bilen, günah bilen, qaranqylyk bilen, päli harap bolup, beleş bir din, bir zat diýip gediberse, ohum ölasa, o qaranqylyk yüzüne çıkıp hemmek görýärdi, inni qabryna çykýar. O kıyamatda inni kullen hemme ruhu bedeniň daşyna çıkıp, yawma tabyaddu wujuh ve taswaddu wujuh. Kur'an-ı Kerim'de var. Am kıyamatta bir tovar yüzle ak bolýar, bir tovarla qara bolýar diýende. Inni kömür ýany qapqara bolýardy. Besbellide. Mislul humama, kömür ýany nursuz qaranqy bolup durýardy. O taýda kamil daşyna çykýardy. Bir päli bidirek bulup şu dışına gelýärdi.